Doğan nime 31 yaşadım. Yurtta kuş kaçan öylenen gurrundan yana indi men kaçıp gideyim desem dep. Vah. Görgüle nime kän soraw berýärler-de. Adamlar näçe şu soraw berýärler? Tanayan, tanımayan adamlar ve bu soraw berilýän adamlaryň psihologiýasy näme ýagdaýa düşýär? Özüm bizim ýurdumyzda şu hakynda da bir geçäýsen başdan. Bir de o soruluk meri, doğrudanım. Eğer 30'da gol ölürse, nemçin durmuşa çıkanak, nemçin öylenen. Eğer öylönüp bir yıl geçirmez hani çağı, eğer çağı eline olsa hani ikinci. Dost bu adamların göğüne degip bilecek soruqlardygyny düşünmeýändigini anladı. Doğrudanım adamda durmuşa çıkıp bilmeýän bolsa, bilmedik bolsa da, ne to što fiziski da, no bolupdyr şeýle ýagdaýda. Tapmandır özüne tay ya da ol başka birine öylönüpdür ya başka birine durmuşa çıkıptır. Bu diýdik onu gijelemek bolýar. Düşünýän her gede onu sorasaň doktordan adam bakır kaçmalym. Eger siz bu taýdan açsaň ýene bir ýere bararsyň adamlaryň ýanyna. Adam o situasiýadan kaçıp bolmaz. Onuň üçin şu situasiýada näme jogap bermeli? Şo esasy zat. Eger siziň ýakynyňyz bolsa bir gedek diýmeli. Şu soraw sen maňa näme üçin berýän? Näme maksat bile berýän? Eger men öýlenmedik bolsam näme öýürjek? Men çağam bolmasa liçeni berjek. Näme maksat bile berýän? Käbir adam dogrudanam adamlary gijelep energiýalýarlar. Olar ýaly adamlar amma. Mümkin şolar ýalylar. Olar ýaly bolsanda çürt kesik diýmeli. Öýlensem ilkebile seni çağıran, garaş otur. Da bot adamy ýerine goýmagam gerek. Sebäbi öz granitsaň özüň goramasaň, granitsaň geçip seni binjalyga çygadym köp. Çünkü bu yurtdan o yurda kaçıp görmeli. Çürt kesip çoğamını vermeli.